Eýýup pygamber, Ibrahim Halilullaň Ishak diýen pygamber oglunyň agtyk-çowluklaryndan Türkiýede ýaşan beýik ynsan. Tagryban tamamy taryhdanlar aýdýar, Eýýup pygamber Rumda, Türkiýede boldy diýip. Kâne a'bede ehli zamanih, Ýeriň ýüzünde iň Allaha ýakyn bende öz zamanynda Eýýup pygambermiş, Alâ nebiýina we aleyhissalâtu vesselam. We ekserihim mâlen, Tagryban adamlaň içinde kän mally adammyş. Düýeler süri-süri, dawarlar süri-süri, sygyrlar oglan-uşakly. Eý, maldar adammyş. Allahy Züljelalyň pygamber etip iberen adamsymyş. We kana la yektesi hatta yuksil ariye. Fekâne lâ yeşba hattâ yuşbi'al câi'a. Maly känmiş. Allaha bendelikde mäkämmiş. Bir ýerde bir aç ýatan adam, fagyr adam, mätäç adam bardygyny eşitse, şoň garnyny doýurmasa özi ýatmaýanmyş. Ajy doýuran, ýalaňajy donan adammyş. Bir ýerde palany oglan-uşagy ýa özüniň geýere eginbaş ýokdugyny eşitse, şolara eginbaş berip, soňram özi geýýänmiş. Allahy Züljelalyň eradasynda Hudaýyň ak hikmetinde, Hudaýyň istemeginde şu bolupdyr ki, Eýýup pygambere dert ýetişmeli. O-da ne dert? Eýämiz Allahy Züljelalyň isteginde şu bolupdyr ki, Eýýup pygamber derde ýetişmeli. Gynanç we gaýgylara düşmeli. Narahatçylyklara, musybatlara düşmeli. Goýunlarynyň arasynda çopan ýaly bolup namaz okap duranmyş. Iblis şeýtan gelipdir. Eý Aýýub diýipdir. Namaz okan bolupdyň diýipdir. Ol goýunlaň heläk boldy, hemmesi öli ýatyr diýipdir. Goýunlarynyň hemmesi birden heläk bolupdyr. Dert başlady indi üstüne. Äwwel mallaryndan başlapdyr. Fi riwaýetil Jerir anil Hasan radiyallahu taala anh. Tusalli li Rabb Ma tarakallahu taala min maşiýetike şeýen minel ganem. Dowaryňdan hiç zat galmady, seň Hudaýyň şeýtdi diýipdir. Näme namaz okypdyň diýipdir. Fekale Eýýub ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam, Allahümme ente a'teyte we ente ahazte. Ahmeduke ala husni belaike. Namazyny okap doga edipdir, Hudaýa beren özüň alan-da özüň diýipdir. Hudaýa kynçylykda saňa şükür ederin hamd aýdaryn diýipdir. Äwwelin ymtihan, äwwelin derde düşdün. Allaha köp şükür türkmen ilinde uly milletden eşitýäs, erkek zenanadan, uly kiçiden Musybatlar ýetişende beren özi alan özi diýip otyla. Eýýup pygambaryň derejelerinden dereje görerler inşallah. Oham sygyrlarynyň arasynda çopan ýaly bolup gergenegi taýagjygyna ýaplanyp gezip namaza durupdyr. Sygyrlary heläk bolupdyr. Gyrgyna düşüpdir. Iblis gelipdir, şeýtan, Tusalli li Rabb, Hudaý, Hudaý diýen bolup duňmy diýipdir, masgara edip, şoň ýüregini agyrdyp, Allahdan daşaltjak bolýar-da. Seň Hudaýyň diýipdir, sygyrlaryňy dargatdy, heläk etdi diýipdir. Allahdan gelipdir diýäs-de kynçylykda we elbetde-de şeýle Allaň hikmeti, eradasy bilen bolýar. Hudaý Hudaý diýen bolupdyň diýipdir, sygyrlaň hemmesi heläk boldy diýipdir. Goluny göterip, Hudaýa, beren özüň, alan özüň, Ahmeduke ala husni belaike, Beren derdiňe hamd aýtýan diýipdir. Hudaýa şükür diýipdir. Türkmen ýaşuly ýaş kiçi heleý erkekden kynçylykda eşidýänsiňiz. Derdiň içinde ýatandyr Allaha şükür, Hudaýa şükür, Hudaýa şükür. Narza dä Hudaýdan diýip aýtýarlarda. Barakallah. Iman şol. Hudaýyň yşky, Hudaýyň mähebbeti. Kyýamatda dereje görjeginiň alamatyda. Narahat-ha derdine, gaýgy-da. Gynanç üstünde ba. Agyr ýük ba. Bir sadaja mysal aýdaýyn. Hezreti Omaryň dogany Zeýd diýen bir dogany barmyş-da. Ýemäme diýen ýurtda şehit bolýa. Näçe ýyl geçenden soňram-da aýdýanmyş-da. Şu Ýemäme tarapdan ýel ösende doganymyň üstünden ösüp gelýän ýanak meni gynanja goýýa diýýänmiş. Ýemäme diýen ýerde şehit bolupdyr-da Zeýd diýen dogany. Şu ýel Ýemämäň üstünden, Ýemäme diýen bir ýurt, Ýemämäň üstünden ösende, doganymyň üstünden ýel ösüp gelýär, ýel ösýän ýanak meň ýüregimi agyrtýar, gynanjymy artdyrýar-da diýipdir. Bi gynanç adamyň ýüregine düşmek adamyň sogabyny azaltýan däldir-ha. Öz eliňde dä-da. Onda gynanç dereje diýýärler näme? Äý, Hudaýjan maňa kuwwat ber diýdi, indi muň derejesi onça boldy-da. Ýogsa Hezreti Omar ahy bir gadar mert meýdan bolan ynsan. Eber gudrat taryhda mert bolan adam. Onda-da şeý diýenmiş-de. Şu Ýemäme tarapdan ýel ösende doganymyň üstünden ösüp gelýän ýanak ýüregim agyrýa-da diýenmiş. Ýogsa şehit bolugla. Bir derejäňi azaltmaýar. Hudaýyň ýanynda günäkär bolmaýaň bir ýagdaýy bilen. Ýüregi agyrýar, Jan Hudaý maňa kuwwat ber diýip Allany zikr etýär, dereje galýar-da. Mal gara gitdi, bir diýeleri galdy. Diýeleriniň aralarynda öl kenarrakda çopan ýaly bolup namaz okap duranmyşdyk, diýelerine-de gyrgyn düşüpdir. Heläk bolupdyr. Lanatullahi aleýh şeýtan gelipdir. Namaz okan bolupdyň Hudaýyňa diýipdir. Ol diýelen gitdi diýipdir. Zat galmady diýäňden diýipdir. Eýýup pygamber aýdypdyr, Allahumma ente a'teýte we ente ahazte, ahmeduke ala husni belaike. Hudaýa beren özüň, alan-da özüň, saňa şükür diýipdir. Näşükür däl diýipdir. Näşükürlik edemak jan Hudaý elhamdülillah diýen diýipdir. Kyýamat gününde Inne eksera ma yaral abdu fi sahifatihi yawmal qiyamati mimma yusarru bih el hemmu vel hazan. Rawahu Ibnu Abi Dünýa. Kyýamat gününde adam amalyny görjekdä. Şo amallarynyň içinde höwre narahat bolup, Eý, Hudaýjan, näjire bolarkam diýen ýagdaýlaryny amalynda görse, şo taýda şolary görende hoş bolup güljekdä. Eh, gaýgy barmyşdyk mazal meň amallamyň içinde diýip. Adam eline bir name gelýär-de, bir ýurtdan, bir doganyndan, oglundan, dostundan bir habar gelýär, hoş habar, öz-özi gülýär-de okap duran adam. Ol kyýamatda-da musulman adam amal namasyny okap gözlände, şol narahat, gaýgyly ýerlerini görende, öz-özi güljek-de, hoş boljak-da. Heý, gaýgylanmamyş diýip, derejesini, sogabyny görjek-de, görüp dur-da. Ine Eýýup pygamber mallary gitdi. Oglanlarynyň içinde öwlatlarynda ulakan ogly doganjyklarynyň hemmesini üýşürip öýe nahara çagyrypdyr. Nahar iýip duranmyşlar, Eýýup pygamber zenanalary ýokmuş. Rahimet diýen bir gowy zenanasy barmyş. Ol öýüň eteginde ýokmuşjyklar. Ulakan ogly beýleki doganjyklaryny üýşürip nahar iýip duranmyşlar. Ýel ösüp, öýüň sütünini göterip, Öýüň sakfy, öýüň üsti oglan-uşagyň üstüne gaçyp, şo nahar şo durşuna gana bulaşyp, hemmesi öwlatlar-da heläk bolupdyr-da. Eýýup pygamber eşidipdir, öwladynyň hemmesi naharyň başynda heläk boldular diýip. Gol göteripdir, Kad kuntu kablal ýewmi ýeşgaluni hubbul mal bin nahar we hubbul weledi bil leýl, fel an efragu sem'i we basari leýli we nahari leke biz-zikri wel hamdi wet takdisi wet tehlil. Hudaýa diýipdir, ozal mal-garam meň pikrimi harap ederdi, gündiz garaz meni güýmärdi diýipdir. Agşam öýe Uşagyma güýmenerdim, malym-da gitdi, oglan-uşagym-da gitdi. Hudaýa gijämi, gündizimi, gulagymy, gözümi, ýüregimi tamamen Hudaýa seň zikriňde, saňa Subhanallah, saňa Elhamdülillah, Hudaýa seň hyzmatyňda goýaryn diýipdir. Aý diýipdir, mal-gara, oglan-uşak hemmesi gitdi. Pikirim giňräk bolup ybadat ederin diýipdir. Şeýtan golaýyndan gelmez ýaly-la. Ýogsa Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam agtygy aýrylanda gözünden ýaş akypdyr-da. Sahabalara aýdypdyr, Sen-de aglaýaňmy diýipdir. Näme aglaman diýipdir. Rahmat-da diýipdir. Ýürek diýeniňi etmeýär diýipdir. Ýürek şony göresi gelýär çagany diýipdir. Ýa Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdýar, Diňläň. Iza mate weledul abdi kala Allahu azza we jelle li melaiketihi kabaztum welede abdi feyekulune naam kabaztum semerete fuadihi feyekulune naam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdýar, Biriniň ogly, gyzy dünýeden geçse, öwlady-da ferzend. Allahy Züljelal perişdelere aýtjak, Meň bendämiň çagasynyň janyny aldyňyzmy? Hawa. Meň bendämiň ýüreginiň miwesini ýygdyňyzmy? Hawa. Onda meň bendäm näme diýdi? Özüne harahat, ýöne Hudaýa şükür, aý hemmämiz Hudaýa öwrülip barmaly-la diýip şony aýtýarlar diýipdir. Özi narahat diýýänim ýürek ygtyýardan gitýär-dä. Allaha şükür, Hudaýa naşükürlik keplän aklar, aý hemmämiz Hudaýa öwrülip barmaly-la diýip aýdýarlar. Allahy Züljelal aýtjak, şol ene-däde, şol adama jennetde ýörite bir öý tikdäň goýuň, oňa Beýtül Hamd, Hudaýa şükür diýenleňki diýdäň goýuň, kyýamatda şoňa hal-ha saýlanyp girmeli adamlaň arasynda. Perzendini, öwladyny elden beren eneler, dädeler, agalar. Allah Tagalaň ýanynda hiç zat boş gitýän däldir. Eýýup pygambaryň ene öwlatlary-da gitdi. Biz özümiz birniçe hanabadalardan, öýlerden görýäs. Ozal özleri ýetimlikden ulalan-ha. Ýene-de şolaň gapdallaryndan ýa ýegenlerinden, ýa daýylaryndan, ýa ballylaryndan ýene ýetim saklamaly bolup, ýene Hudaýa şükür diýip, ýene mert bolup gezipärler-da. Hudaýyň nurunyň siňen öýi-dä şol öýler. Gaýta aýdaýyn, özleri ýetimlikden ulalyp barýarlar-ha. Özleri ýetimlikden ulalyp barýarlar. Şu ýetimlikden ulalyp barşlarynda-da ýene ýetim saklamaly bolýarlar. Bir döwrekden, bir il-günden-de bir öz bilýän zadyňyz bir habar-hatyrda ýok-da adamlardan-da. Şol Allany çagyryp mert bolup barýarlar-da. Eýýup pygamberi dereje görjek adamlar-da şolar. Sümme ibtelahullahu teala fi jesedihi. Eýýup pygambaryň endamyndan dert döräp başlapdyr. Oglan uşak gitdi, mal-gara gitdi. Rahimet diýen zenanasy barmyş. Imanly, gowy adammyş. Eýýup pygamber Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillah aýdanda, gapdalynda oturyp Elhamdülillah, Elhamdülillah, Elhamdülillah aýtýan zenanamyş. Fe asabehul bela ba'del bela. Üstüne dert göwresine guýulypdyr-da. Fe ulkiye fi fenâil beled fil kenâse. Adamlaryň arasyndan çykarylypdyr-da, bir şäheriň daşynda saklanmaly bolupdyr. Alty ýyl, ýedi ýyl üstünden geçipdir. Näçe? Alty gije? Ýok. Alty hepde? Ýok. Ýedi aýlap? Ýok. Ýedi ýyllap. Gije-gündizler endamy dertlimiş-de. Zenanasy aýdypdyr, Ýa Eýýub, inneke rajulun mujabud da'wa, fed'ullaha teala en ýeşfiýeke. Sen bir pygamber adam, gol göter, Allahdan şefa dile diýipdir. Sen bir Hudaýyň dosty, Allahdan dile, Hudaý saňa şefa bersin diýipdir. Eýýup pygamber aýdypdyr, Häý, aýal zenana diýipdir. Weýhek, kunna fin-na'mai seb'ine sene, fedaina nekune fil-bela' seb'a sinine. 70 ýyl bol nygmatyň içinde ýaşadyk, aý zenana, häý aýal diýipdir. 70 ýaşa çenli, ýetmişlenji ýaşynda dert görüpdir-de. 70 ýyllap bol nygmatyň içindedik diýipdir. Derdiň içinde birje ýedi ýyl durduk, sabyrly bolaýyn diýipdir. 70 ýyl bol nygmatyň içinde ýaşadyk, aýal diýipdir, zenana diýipdir. Derdiň içinde ýedi ýyl durduk, sabyrly bolaýyn diýipdir. Bir duraýlyň häzirçek bir gysgaja dersinden Allahdan şefa dilemelidirse hemmämiziň wezipemizdir. Bir bende sabyr makamynda Allaň buýrugy şeýlemişdik da bir bendäge. Ki insanlara ders bolup ibrat bolar ýaly Sabyrly bolar ýaly, tä ýedi ýyl-u näçe aý geçýänçä, Hudaýdan şefa dilemäni şu ýagdaýlary geçirmeli bolupdyr-da. 70 ýyl bol nygmatda geçirdik, ýedi ýyl bir derdiň içinde sabyrly bolaýyn diýipdir.